Täze ýyl bayramçylygynyň öňü sürüsine şu günler häkimetler Mara welaýatyna kafelerin we restoranlaryň iş tertibini çäklendirýär. Bular barada da Atyk radiosynyň sebitde Habarç 26 dekabrda maglumat berdi. Kafeler, barlar we restoranlar akşam saat 8:30-dan soň ýapylyp başlanýar. 9-dan soň garwanyşxanalarda 2 adam galmaly däl diýip marly ýaşaýjylar aýdýarlar. Atyk radiosynyň Mara sebitine habarçylar şu günler kafeleriň we restoranlaryň öňüne polisiýa işgärleriniň nowatçylyk çekýänliklerini habar berýärler. Bu näme bolus? Bizde barda tersine işleýär. Şunlar adamlar restoranlarda we toý mekanlarynda täzil banketlerini geçirmekçi bolýarlar. Adamlar täzil bayramçylygynda boldugundan satynmakçy bolýarlar. Idara kärhanalaryň banket guraýan isärleri gize bilen saat 6-da işden çykyp, akşam 8 töwereginde bellenen restoranlara gelýärler. Ýa-ni bir nahary öňlerini alanlarynda restorany yapmak, içindäki adamlary restorandan gowy çykarmak talap edilýär. Deyip marly bir restoran ýa-da Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hyzmatlar pudugyny iş alyp barýan telekeçiler polisiýa çäklendirmeleriniň bayramçylygyň bosawasyny özlerini girdejisiz goýýanyny aýdýarlar. Bu aralykda Atyk radiosynyň habarçylary şäheriň gyralaryna, daçalarda we howlu jaýlaryna yerli ýaşaýjylar tarapyndan öz başda guramalaşdyrylýan bayramçylyk üýtmeleriniň hem polisiýa gödäwçiligini iýleýändigini habar berýärler. Polisiýa işgärleri husus hojalyklarda geçirilýän bayramçylyk üýtmelerini hem ýatyrýarlar. Aýdym sadyň sesini kesmegi talap edýärler diýip bir yerli ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne egerde oturuşyklar wezipeli adamlaryň hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň ýa-da olaryň tanyşlarynyň gatnaşmagyna geçirilýän bolsa, onu polisiýa şeýle hojalyklara egilişik edýär. Hukuk goraýjy edaralarda tanışyň ýok bolsa, akşam saat 8:30-dan soň şowhun şagalaňsyz oturmak talap edilýär diýip marly ýaşaýjylar aýdýarlar. Atyk radiosynyň habarçylary täze ýyl bayramçylygynyň öňü ýany ýurt boýunça howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýändigini, kanun goraýjy edaralarda güýçlendirmeleriň oglan edilendigini habar berip gelýär. Şol bir wagtda polisiýa işgärleri we orta mekdepleriň muallimleri okuwçy ýaşlaryň arasyna düşündürüş işlerine bağdalığı verip bayramçılık günlerini emeli partlayıcıların, petardların ulunulmadığı, köçelerde ve köpkatlı yaşayış çaylarının töweregine ot yakılmadığı ýaly howpsuzlyk düzgünlerinin berjay edilmegi barada gurrundaşlyk geçdiler. Galbertede döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerini öz başlangyçlary bilen täze ýyl gijesini üýtmeleri we oturuşyklary bellemek gadagan edildi. Täze ýyl bayramçylygy adamlaryň hakykatdan da saatlanyp arzu edýän bayramçylygy bolup durýar. Emma adamlaryň barça bayramçylyk sagalygyny alýarlar. Başga bayramçylyklarda öýden hem çykmaýarys. Diýip bir marly ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda Türkmen hökümeti täze ýyl bayramçylygynyň öňü tirosuna daşary ýurt aýdymçylarynyň gatnaşmagyna paýtagat Aşgabatda bayramçylyk konsertlerini gurnaýar.